Türkiýede 4 türkmen raýatynyň jesetleriniň doňdurjynyň içinde tapylmagy bilen bagly täze maglumatlar peýda boldy. Olary öldürmekde aýplanýan Sapar Murat Haliýew jenaýatlary amala aşyrmagyna gawanjygynyň sebäp bolandygyny, olary 13-nji iýunda öldürendigini boyun aldy. Haliýewe kömek etmekde aýplanyp Türk polisiýasy tarapyndan saklanan başga da 3 adam kadyet gödökçüligi şerti bilen boşadyldy. Bu ýagdaýlar barada Türk mediasy Türkiýanyň häkimetlerine salgylanyp habar berýär. Ýatlasy Gulkamar Hanymowanyň, onuň gyzlary Leyla we Laçyn Geldiýazowanyň, şeýle-de gyzlaryň biriniň halaşýan ýigidi Ruslan Kerimowiň böleklere bölünen jesetleri 18-nji iýunda İzmir şäheriniň Baýrakly etrawynyň Adalet mahallesinde yerleşýän 2 gatly bir jaýdaky doňdurjynyň içinde tapyldy. Türk polisiýasy wakadan bir gün soň, ýagny 19-njy iýunda Türkmenistanlary öldürmekde aýplanýan türkmen raýaty Sapar Murat Haliýewi tutsak etdi. Oňa kömek etmekde aýplanyp başga da 3 adam, bir owgan, bir türkmen we bir türk raýatlary hem saklandy. Kadyet diňlenşiginden soň Haliýew tutsak edildi we oňa kömek etmekde aýplanýanlar kadyet gödökçüligi şerti bilen boşadyldy. Haliýewiň polisiýa beren beýannamasynda söýgülisi Gulkamar Hanymowanyň özüne ikilik edýändiginden şüphelenendigini we şonuň üçin maşgalanyň ähli agdalaryny ýok edendigini boyun alandygy öwrenildi. Şeýle-de ol 13-nji iýunda ilki Ruslan Kerimow, soňra bolsa dürli wagtlarda öýe gelen beýleki pidalary ýeke-ýeke öldürendigini, soňra jesetleri böleklere bölüp doňdurja we soğuduja goýandygyny aýdypdyr diýip Milliýet neşri polisiýadaky çeşmelerine salgylanyp 21-nji iýunda aýtdy. Türk mediasyna görä Haliýew polisiýa beren beýannamasynda merhumlaryň mobil telefonlaryny satyp doňdurjy satyn alandygyny hem boyun aldy. Şeýle-de ol daşary ýurda gaçyp gitmegi planlaşdyrandygyny we pul üýşürmek üçin Çeşme şäherinde guruluşykda işlemegini dowam etdirendigini hem aýtdy. Ökünmeýärin beýleki gyzyny da öldürjekdim diýip Türk medeniýeti 4 Türkmenistanlyny öldürmekde aýplanýan Haliýewiň polisiýa aýdan sözlerini tistirledi. Adatlyk radiosynyň waka boýunça Türkmenistanyň Ankaradaky elçihanasy bilen habarlaşyp goşmaça maglumat almak synanyşyklary netije bermedi. Türkmen wekilhanasynyň resmi web saýtynda görkezülen telefon belgilerine redaksiýamyzyň 21-nji iýunda eden dowamly synanyşyklaryna garamazdan hiç kim jogap bermedi. Adatlyň Türkiýedäki çeşmeleriniň ençemesi bu wakanyň diňe türkmenleriň däl, eýsem türkleriň arasynda hem sarsgyn döredendigini aýdýar. Olar bu waka barada adamlaryň hem ikiçäk söhbetdeşliklerde hem de sosial ulgamlardaky ýazgylarda gürrüň edýändigini de bellediler. Türkiýede ýaşaýan Türkmenistanly aktivist Dursultan Taganowa Adatlyk radiosynyň Gırgyz gullugyna beren maglumatynda ençeme ýyllap watanyna dolanyp bilmeýän Türkmenistanly migrantlaryň käbiriniň psihiki ýagdaýynyň yaramazlygyny aýtdy. Psikologik kişi ketalan türkmen raýatlary hatda watanynda da lukmançylyk kömegine ýüz tutmaýarlar. Daşary ýurtlarda ýaşaýan migrantlar üçin bu ýüketde kyn. İzmirdäki wakanyň gawanjanglyk sebäpli bolandygyny eşitdim. 15 ýyllap watanyna seýahat etmän bu ýerde işläp ýören türkmenler bar. Diýip Taganowa belledi. Türkiýede Türkmenistanly zenanlar esasan öý hyzmatçysy bolup işleýärler, garrylara we syrkowlara ýydak edýärler ýa-da kiçi çağalara seredýärler. Erkek migrantlar esasan awtoýolgalarda, guruluşyklarda ýa-da motokuryer bolup işleýärler. Bular agyr ýöne gadançlary az işler hasaplanylýar. Adam hukuklaryny gorayan türkmen we türk aktivistleri türkmenleriň başyna düşen krizisiň, bozgunlaryň we migrantlaryň başdan geçirýän humanitar krizislerinden iň pajygaly biridigini aýdýarlar. Bu arada adam hukuklaryny gorajy guramalaryň wekilleri 20-nji iýunda bütün dünýä bozgunlar gününde Istanbulda geçirilen medeniýet ýygnagynda aýtdylar. Döwleti degişli bolmadyk guramalaryň wekilleri Türkmenistanly bozgunlaryň meselelerini çözmäge çagyrýarlar. Türkmenistanyň halkynyň başdan geçirýän krizisi bozgunlaryň we migrantlaryň iň dramatik humanitar krizisleriniň biridir diýip birnäçe türk we türkmen guramatynyň bilelikdäki beýanatynda aýdylýar. Bu guramalaryň hatarına aklawçylary, jurnalistleri, neşriýatçylary hem telekeçileri birleşdirýän Mazlum der, adam hukuklary boýunça Ozgur der, Halkara bozgun hukuklary bileleşigi, Hak hukuk dayançatly adam hukuklaryny goraýjy bileleşik we Türkmen Helsinki fondy gerýär. Ozgur der atly pikir azatlygy we bilim hukuky assotsiasiýasynyň başlygy Redwan Kaya medeniýet konferensiýasynda eden çykyşynda bütün dünýä bozgunlar gününiň döredilmeginiň maksady bilen bagly meseleleriň ähmiýetiniň hasam artanlygyny belledi. Doğrusu doğdukları yerde yaşayamayan çaresiz mazlum insanların bu sene doğulan yerinde ýaşap bilmeýän ijiz we ezilen adamlary düşünmek we olaryň aladalarını bildirmek üçin döredildi. Muňa zerurlyk hasda ýitilesdi. Diýip Kaya aýtdy.
Adam hukuklaryny gorajy türk aktivisti Türkmenistanyň raýatlarynyň meseleleriniň öz ýurdunda da dünýäde de has köp ünsi talap edýänligini bellidi. Soňky ýyllarda bu meselede käbir tagalalar etdik, emma meseleler dowam edýär diýip Kaya aýtdy. Türkmenler Türkiýedäki daşary ýurtlaryň arasynda san taýdan 3-nji orunda durýar. Resmi maglumatlara görä ýurtda 213 müň töweregi türkmen raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Gararsyz çeşmelere görä hakyky sanlar birnäçesi ýokary bolup biler. Türkmenleriň köpüsi Türkiýede bir kanun galýar. Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň esasy problemalary bu ýurtda bolmagyny kanunlaşdyrmakdaky kynçylyklar bilen baglanşykly. Türkmenistanyň raýatlary Türkiýede bolýan wagtynda türkmen ilçihanasyndan köplenç zerur dokumentler alyp bilmeýärler. Türkmenistana seýahat etmek üçin epesli çykdajy gerek bolýar. Türkmenistandaky agyr işsizlik şertlerinde türkmen migrantlarynyň aglaby köplügi Türkiýede ujypsyz girdeji üçin agyr işlerde işleýär we maşgalalary üçin ýeketäk girdeji çeşmesi bolýar. 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkiýanyň türkmenler üçin wiza talabyny girizmegi türkmen raýatlarynyň ýagdaýyny hasam agyrlaşdyrdy. Şondan soň türkmen raýatlarynyň Türkiýede kanun esasda galmagy üçin zerur ruhsat almak düzgünleri hasam agyrlaşdy. Medeniýet ýygnagynda adam hukuklaryny goraýan Hak hukuk dayanç guramasynyň başlygy Dursultan Taganowa tutuş maşgalalaryň migrasiýa krizisiniň pedasy bolýanlygyny, çağlaryň hem hukuklaryndan mahrum edilýänligini aýtdy. Yurt dışında Türkmenistanlıların pasaportlarının yenilenmemesi ve bundan kaynaklı olarak Türkmenistan vatandaşları sağlıktan doğru düzgün faydalanamıyor. Taganowa Türkmenistanyň raýatlarynyň pasport alyp bilmeýänligi sebäpli müňler çadymyň lukmançylyk kömeginden mahrum bolýanlygyny, keselhanalara baryp bilmeýänligini, çağlaryň bilim almak mümkinçiliginden mahrum bolýanlygyny, köp adamyň bir kanun işlemäge mejbur edilýänligini belledi. Ol ýazyrky wagtda Türkiýede Türkmenistandan 4320 çağanyň bilim almak hukugundan mahrum bolýanlygyny belledi. Taganowa türkmen migrantlarynyň türk hökümetinden haýyş edýänligini we öz sesleriniň eşidilmegini isleýänligini belledi. Türkmenistanlıların sesini duyun. Binlerce anne, binlerce çocuk, binlerce insan kaçak durumda. Ev işlerinde çalışıyorlar. Şeýle Medeniýet konferensiýasyna gatnaşan jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikdäki ýüzlenmesinde 2020-nji ýylda başlanan pandemiýanyň türkmen raýatlarynyň Türkiýedäki kynçylyklaryny hasam güýçlendirenligini bellediler. Hasabatda bu döwürde isleseler de ýurduna gaýdyp bilmedikler pasportlarynyň möhletini gutarmagy bilen baglanşykly kynçylyklar sebäpli Türkiýede ýaşap bilen oklar ýa-da tutsak bolmak hem deportasiýa edilmek howp astynda ýaşaýarlar diýilip bellenýär. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň häkimetleriniň daşary ýurtlardaky raýatlaryň problemalaryna üns bermeýänligini belleýärler. Türkmen Helsinki fondu ozal Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde uzak wagtlap saklanýan türkmen raýatlarynyň elhinç ýagdaýy barada birnäçe ýerde habar beripdi we olaryň ykbalyna ünsi çekipdi. Türkmenistanda dowam edýän jokramy yssyda sowudyjy enjamlara bolan zerurluň asa artmagy bilen iri şäherlerde elektrik üçinçiliginiň durnuklylygy gowsaýar. Şu hepdäniň başynda Lewawyň dolandyrysy merkezi Türkmenawadyň aglaby sebitinde tas ýarym günläp elektrik togy bolmady. Howanyň gyzgynlygynyň 40 gradusdan geçen bu günlerinde togyň ençeme sagatlap bolmazlygy adaty raýatlar bilen birlikde telekiçilere hem oňoýsuzlyklary döredýär. 19-njy iýunda Türkmenawadyň esasy elektrik transformatorlarynyň birden-kä 3-si sandan çykdy. Munyň netijesinde şäheriň ençeme etrafy sol sanda goloýda abatlanyp ulanmagy berilen iri wazary hem toksyz galdy. Elektrik togu 8 saat töweregi bolmady. Bu ýagdaý has köp täze ulanmaga berilen merkezi bazaryň söwdegärlerine yaramaz täsir ýetirdi. Doňdurjylaryň, sowadyjylaryň işlemediligi sebäpli çalt zaýylanýan haritlaryň, şol sanda azyklaryň belli bir bölegi isrip boldy. Dip yerli söwdegärleriň biri habarçymyza gurrun berdi. Türkmen häkimetleri Tomuz paslynda ýylyň-ýylyna gaýtalanýan tok bökdünçlikleri, buloryň ýaşaýjylary ýetirýän täsirleri barada adatça bolşýaly dymýarlar. Ýöne yerli hünärmenler iri şäherleriň elektrik ulgamlarynyň eýýäm könüli sendigini, olaryň yssyk howada artan talaba düz gelip bilmeýän ýygy-ýygydan sandan çykýandygyny belleýärler.
Türkmenabadyň transformatorlarynyň tas ählisi Intek Sowetler döwründe mundan 30-40 ýyl ozal ornaşdyryldy. Olaryň köpüsiniň ulanyş möhleti hem tamamlandy. Egerde düýpli awatlaýyş işleri geçirilmese, täze enjamlar oturdulmasa, bu ýagdaýlar hem tomuz hem-de aýazly gyş aýlarynda dowam eder durar. Sebäbi häzir her hojalykdaky, dukanlardaky elektrik awzallarynyň sany we görnüşi dowamly artýar, emma sebetiň elektrik ulgamynyň kuwaty muňa laýyk özgördülmeýär. Dip yerli elektrik hünärmenleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Ol yerli tok edarasynyň gerekli ätiýasyk saýlary bilen üpçün etmeýändigini hem süzüne gosdy. Bu ýagdaýlarda ustalar, çemgelen teristler, sol tanda mis tiimleri bilen tandan çykan transformatorlara gysga wagtlyk çözüp tapmagy tinanýarlar. Şäheriň elektrik üpçünçiligi bar bolan sebitlerinde hem toğun kuwady enzamlary kadaly işletmäge ýetmeýär. Muňa çykalygy hükmünde gurup satýan ýasaýjylar 3000-4000 manada durýan tok taýlaýjyny satyn alýarlar. Türkmen hökümetiniň maslahatlarynda ýokarky meseleleri barada kelama söz aýdylman. Munyň deregine ýurtda öndürilen elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara eksportyny artyrmak barada gurrun edilýär.